Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 10-njy noýabryna aqsanyna Aşgabatda Türkmentel 2022 halkara sergisi geçirilýär. Türkiýe döwletleriniň guramasynyň maýy goýum gaznasy dörediler. Hataýyň baýlarynyň sany azaly. Lewandowski altyn aýakka bayragynyň eýesi bolýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişden seretip geçelim. Aşgabatda Türkmentel 2022 halkara sergisi geçirilýär. Şu gün paýtagtymyzdaky Sowda Senagat Edarasyna telearagatnaşyk, telemetriýa, habar beriş teslimatlarynyň we teleradio enjamlarynyň Türkmentel 2022 adly 15-nji halkara sergisi öz işine başlady. Dep bolýaly günüň ikinji ýarymynda bu ýerde ugurdaş alma maslahat guralar. Bu sergi Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtynyň jurnalistleri hem gatnaşýar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen aragatnaşyk agentligi tarapyndan Sowda Senagat Edarasy bilen bilelikde gurulýan forumyň açylyş dawrasyna hökümet agzalary, ministrlikleriň we puduklaryň dolandyrys edaralarynyň Türkmenistanda işleýän diplomatik wekilhanalaryň ýoldaşlary, jemgyýetçilik guramalarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň, habar beriş derişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýere ýygnananlar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň halkara sergi we ilmi maslahata gatnaşyjylary iweren gutlawyny diňlediler. Ýeri gelende belesek nowatdaky gözden geçirilişi ýurdumyzyň döwlet we hususy düzümleriniň 36-synyň daşary ýurt kompaniýalarynyň 20-den gowragynyň wekilleri gatnaşýarlar. Şolaryň hataryna maglumat tehnologiýalar bazaryny öňdäki orunlar eýleýän Nokia, Huawei, Delta Telecom Ltd, Azer Telecom ýaly ýürütülüşdirilen kompaniýalar bar. Olara sergi diýwarlyklaryny öz mümkinçilikleri, önürýän önümleri we hödürleýän hyzmatlary bilen tanışdyrýarlar. Türkmentel 2022 sergisiniň mazmuny ilkinji nowatda şu günkü günni ören uly isleg bildirilýän maglumat tehnologiýalaryna gönükdirlendir. Şoňa görä bu ýere gelen mehmanlar ýakyn wagtda Türkmenistanda ornaşdyrylyp bilenjek eňi täze, uly gyzyklanma bildirilýän tehnologiýalar bilen ýakyndan tanışmaga mümkinçilik alýarlar. Günüň ikinji ýarymyny öz işine başlayan ugurdaş alma maslahatyň maksatnamasy bolsa, halkara hyzmatdaşygy ösdürmek we daşary ýurt maýy goýumlaryny, tehnologiýalaryny, tassamalaryny ýurdumyzyň maglumat telekommunikasiýa ulgamyna çekmek, kosmos tehnologiýalary, sarp edijileri ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar bilen üçin etmek, sanlykly saadety ornaşdyrmak ýaly meseleler öz içine alar. Şeýle-de forumyň ikinji gününde sanly çözgüt 2022 adly beýleşigiň jemlenir. Häzirki wagtda çynly bu beýleşige ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, hunermeleri gatnaşyp, özde taýýarlan tassamalarynyň 240-dan gowragyny ködürleýärler. Türkiýe döwletleriň guramasynyň maýy goýum gaznasy dörediler. 11-nji noýabrylda geçiriljek Türkiýe döwletleriň guramasynyň döwlet başlyklarynyň samitiniň öňü sirasynda gurama agza döwletleriň ykdysadyýat we sowda ministrleriniň 11-nji duşuşy geçirildi. Onda gurama agza we synçy döwletleriň arasyndaky sowda we ykdysady gatnaşyklary işçileşdirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Bu barada Özbegistanyň maýy goýumy daşary sowda ministrliginiň resmi saýtynda bilinip geçilýär. Sowda maýy goýum ulak we umuman alanynda köp taraplaryň hyzmatdaşlyk ugurlaryna başlangyçlary durmuşa geçirmek arkaly guramanyň ähli gatnaşyjy we synçy ýurtlarynyň ykdysady ösüşini çaltlaşdyrmak boýunça bilelikdäki tagallalar boýunça pikir alşyldy. Hususan sowda ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygyny hasa çuňlaşdyrmak üçin Türkiýe döwletleriň guramasynyň maýy goýum gaznasyny döretmek baradaky ilalaşygy tamamlamak we gol çekmek boýunça ilalaşyldy. Maýy goýum gaznasynyň döredilmegi köp taraplaryň gatnaşyklaryň ösdirilmegine täze iterip berýär. Şeýleken samitin çägini guramanyň ýurtlarynyň arasyndaky sowdada mukdar we nirh däl çeklendirmeleri aradan aýyrmagy kömek etjek sowda aňsatlaşdyryş strategiýasyna gol çekdiler. Hataýyň baýlarynyň sany azaldy. Şu ýylyň dowamyna umum baýlygy 5 milliard yuan bolan Hataýyň baýlarynyň sany azaldy. Bu görkeziji soňky 24 ýylyň iň pes görkeziji boldy. Bu barada Huran Çaýyn reýçligi sanawyna bilinip geçilýär. Üstümizdäki ýylda bu sany 1305 adam goşulyp, olaryň sany geçen ýyl bilen deňeşdirilende 11 götürüm azdyr. Baýlaryň umum baýlygy 3,5 trillion dollara deňdir. Bu görkeziji hem 2021-nji ýyl bilen deňeşdirilende 18 götürüm azdyr. Baýlaryň sanawyna birinji orny çüýşelesi öňürýän kompaniýanyň eýesi bolan Ujun Şanşan eýledi. Onun baýlygy 17 götürüm 65 milliard dollara deň boldy. İkinci orundaky Bayta Dance kompaniýasynyň esaslandyrjysy Çyjan Eminiň baýlygy 35 milliard dollara deňdir. İlkinji üçlüge giren ýyladyjy enjamlar we litium akkumulýatorlar öňürýän Katel kompaniýasynyň esaslandyrjysy Sizen Ýokeniň emlegi 32,19 milliarda deňdir.
Yurdun baýlarynyň sanagyna kompaniýalarynyň eýeleriniň aglawaty Pekin, Şanhay şäherlerinde ýaşaýar. Hytaýly milliarderleriň ortaça ýaşy 58 ýyla deňdir. Lewandowski altyn aýakka bayragynyň eýesi bolup, Ispaniýanyň Barcelona toparyna çykşy edýän Polşaly hujumçy Robert Lewandowski basýar ikinji gezek altyn aýakka bayragynyň eýesi bolup. Ol geçen mövsümde Germaniýanyň Bavaria toparynyň düzümine çykşy edip 34 duşlukda 35 gol geçirip 70 utuk gazandy. Şeýlelikde ol Ýewropanyň iň köp gol geçiren futbolçy hökümine altyn aýakka bayragyny eýe boldy. Bu sanawda ikinji orny Fransiýanyň PSG toparynyň fransuz hujumçysy Kylian Mbappé eýledi. Ol Fransiýanyň çempionatynda 28 gol geçirip 56 utuk jemledi. Ene mehriban müştoklar, ata watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Milli Geňeşiň bizetinde täze kanunlara seredildi. Gazagystan neft önümçiligi 100 million tonna ýetirer. Türkiýe döwletleriň guramasyna täze baş sekretar bellenir. Şol bir atly 178 adamyň rekordy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň endiki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.